Salam, hormatly vatandaşlar. Şu gün 2024 ýylyň 20 iýun hepleriniň tiýşirme güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanalyna. Men bilen şu gepleşikde ine Koordinasiýon Centrynyň ýolbaşçy Muhammed Döýüji gatnaşýar. Salamu aleykum Muhammed aga. Salamu aleykum Murat, salam vatandaşlar. Hormatly vatandaşlar, şuňky gepleşigimiziň temasy Ýewropa we Türkmenistanyň arzynaky hyzmatdaşlyk boýunça tesirnama. Yine gepleşige başlamak biz bir video bolýar. Şu konuda nastaýaşy времена ondan soň biz öz temamyza geçeriz. Ünferim hormatly vatandaşlar. Ya bir teknik problema. Murada men şu telefondan gireyin eken nimeden ha. Men bundan çıkýan telefondan gireyin. Bolur. Yine Muhammed adı geldi. Yine gelin şu nimetlerden Nastaýaşy Время'den YouTube kanalda yine Россия boýunça material berdi. Şol gatky material. Gelin ünferse ederim. Об этом сообщили в пресс-службе Министерства иностранных дел страны. Там назвали такой шаг ответными мерами на ограничения против российских СМИ, которые утвердили в ЕС накануне. Под европейский запрет попали РИА Новости, Известия и Российская газета. Совет Евросоюза обвинил их в поддержке агрессивной войны России против Украины и в распространении пропаганды. В Москве назвали это, цитируя, нелегитимным запретом и в ответ создали свой санкционный список иностранных СМИ. В него вошло 81 издание. Это газеты, журналы, немецкое издание «Шпигель», итальянская газета «Стампа» и «Ла Република», французская «Монт». В российском МИД отметили, что пересмотрят ответные меры только в том случае, если ограничения против 3 российских СМИ в ЕС будут сняты. Президент Украины заменил командующего объединенными силами ВСУ генерал-лейтенанта Юрия Соболя. Его должность займет бригадный генерал. США отреагировали на украинский удар по аннексированному Крыму, который произошел в воскресенье. В Госдепартаменте сказали, что сожалеют о любых жертвах среди гражданских, но в то же время напоминают, что прекратить войну должна Россия, которая ее и развязала. В атаке на Севастополь Россия обвинила не только Украину. Muhammed ağa. Umuman nastaýaşy время nimeden serdim men yani kaýtymda şu zatlarga Gözde ada men tamas uğrattım gözde. Nemeni ortayadan minister Mina Baronan kyn Şaybozat arrest berýär. Şoň ýa-da şo gitdi. Sen ne badyr häzir silkady. Ha, bir minut. Order arrest Şaybozat. Men ol videony goýmandyr, bir minut. Hawa sen başla. Последние новости из Туркменистана. Читайте на... Men onu başgaça da tap bilýän Muhammed ağa. Yani internet günjüminden tap berip bilýän. Nemedeli siz oňança şu tema boýunça düşünüp başlan. Men onu internetde görkezýär. Siz görüş bulkany. Geçen tümlük söz aýtsak, ine Ukrainada 2014-nji ýylda Rossiýa yani basyp alyp Ukrainaga girip diversiýonly akt bilen terroristik hereketler bilen Ukrainanyň Krymyny basyp aldy.
ine şu gün 2024 yılda şol bakalara, yani şol geçirilen vakalara baka verilip başlandı. Men koyayım Murad ağa. Siz şonu gurun verseniz, benim şon yani tekstovi bütün dünya havalarını tekstovi материалını okuyayım. Назвали решение суда ничтожным. В Генштабе Украины заявили, что Ve de vatandaşlar şun bir hoş haber var. Ola birinci dene Ortiyadın Minister Abaronov Şaygu ve ondan ol Gençtabın başlığı Gerasimova Mecnarotni Sud, Ugalovni Sud order verdiler. Şolar arest etmeli. Ol hem mekşe belli sebebi ol Ukrayna'da adamların yaşayış yaylarını, infrastruktürünü, barnitsaları, işkollarda atlar bambit etme için, buyruk veren için şoları bağırlap zat edip bağırlağın neticesi sonunda ahırda şu netice gelirler, şoları genotsit etkedip, yani ursun nemelerine pravilla urs alt parmağın hem düzgünlerini, öğüleri borç alan borçnamalarını yerine getirmeyip olan arestlerini verdiler. İkinci, yeni de hoş haber şutada Европейский суд по правам человека Ortiya'dan 2014 yılda Krimani alanından sonra şutada azatlığı çeklendirmek için adam adaletli suutlu bolmadığı için adamlara azar veren için adamların hak hukukunu sistematik bozayan için şuna da eyyem suut geçirip reşeniye çıkardılar. Ortaya da günahkar bildiler. İnne hadır şunu Murad ağa men koyayım eğer gerek olsa Murad ağa. это решение важный шаг на пути привлечения России к ответственности. МУД в прошлом году выдал ордер на арест президента России Владимира Путина и по правам ребенка Марии Львовой. Taptınız mı? Международный уголовный суд выдал ордера на арест бывшего министра обороны России Сергея Шойгу и главы. Şun iyi diye anlatı şu vardır Murad ağa. İyi diye anlatı şu. На фронте. Джулиан Ассанж В Совете Безопасности России назвали решение суда ничтожным. В Генштабе Украины заявили, что это решение – важный шаг на пути привлечения России к ответственности. МУД в прошлом году выдал ордер на арест президента России Владимира Путина и уполномоченной по правам ребенка Марии Львовой Беловой по обвинению в незаконной депортации украинских детей. Yine Muhammed ağa, Ve de şunun koyun, idinem yankı paprava человек. Несколькими часами ранее Европейский суд по правам человека признал Россию виновной в нарушении прав человека в аннексированном Крыму. Речь идет об иске, который Украина подала еще в марте 2014 года, сразу после аннексии полуострова. Это разгромное решение ЕСПЧ для агрессора. Это решение является первым, в котором международная судебная инстанция признала РФ ответственность за политику масштабных и систематических нарушений различных прав и свобод человека на временно оккупированной территории Автономной Республики Крым и города Севастополь. Это решение уникально. Ряд выводов и нарушений по конвенции сегодня ЕСПЧ признал впервые в своей практике. Сегодня суд признал, что Россия нарушила ряд статей Европейской конвенции по правам человека. Речь идет о нарушениях права на жизнь, свободу, справедливый суд, свободу вероисповедания и многих других. Суд назвал нарушения России систематическими. Вскоре после начала полномасштабной войны Россию исключили из Совета Европы. В ответ власти Российской Федерации заявили, что не будут выполнять решения ЕСПЧ.
США отреагировали на украинский удар по аннексированному. Yine Muhammed Ağa, Ha. umuman indi bir komentar verirler şu materyala. Yani kıysaca düşünürsem şuun Gagan Suudi, ministra baronu Şaygu ve onun orvatları Gerasimova order yazıp verdi. Şurada tutsav etmeli ve şurada cinayet çekmeli. Ötün yıl Putin hakkında şuraya karar çıkardılar. Onun için Putin köp yerlere gidiyorlar korkuyor. Yine şu uruşun tamamlanılmağı bilen şular günün bir günü hükman tutsak edip şuraya elterler. Ve şu yerde şuraya cevapkârçılığına vararlar. Muhammed Ağa, indi sizden bir komentar verdiniz şu mesele yankı, şu bolup geçen hadisa. Ve şu birinciden Şaygu bilen Gerasimova beren orderleri o bir ulu yeniş tevavi Gagski sud o yöneki sudda da ol hemme da barla detalni. O zaman hemme tarafından geplerde atlar kulak atılıyor. Hiçbir argüment şu tadı gözünü tutulmanın kalına. Şol için o tadaki çıkarılan reşeniye ol bizi sporni. O zaman kimin şu Gagski sudun şunu kabul edip şunu kol çeken mortalı şu devletlerde abyazın şunu yerine getirmeni. Şol için bu uli meselelerin biri yani reşeniyelerin biri dünyada da ul tesiri var. İkinci zat yani Европейский судья по правам человека. Oğlum bütün Türkmenistan, Ortaya hem şunu kol çeken. Şun reşeniyesi şola da yerine getirmeli. Şolun anaki 2014 yıldan beri bağırlap şunun hemmesini bağırlap iki tarafın bulamadıp ahırda karara geldi. Ortaya sistematik Krim'de adam hukukları deklarasyasını yerine koyuptur deyip reşeniye çıkardı. Bunun bir ulu üstünlük. Yani diktatörle fikir etmesin. Dünyada şeyle kaçıp bilirler kadim. Buna yalan söyleyerler. Daha biz aynı ruşa edemdak, beydemdak. Göne şu diğerlerinin hemmesini yığınıp bir gün anındaki suçun yani kararlara geliyor. O zaman onu ne edeceklerini merak. Şol için ben şu da olan öğren vajını da bütün Türkmenistanlı bilsin. Türkmen devleti, Türkmenistan dolandırıp oturan adamlar hazır hiç zat değilene ol sebepte ki olu dünyada avrayı var ya dünyada bir orları var ya da şu eden cinayetlerinden kaçıp bilir mi kadim? Şol için şu da hem vatandaşlarımız gözüne tutun. Hazır hem inniki hep de Murat Ağaç'ın koyacak mı? Kronika Türkmenistan'ın koyun haberini. O ikinci tema. O başka tema. Onu ayrıtayım bu modeli. Değişik. Bolya. Koyuna bir minut. Yine Kronika Türkmenistan'ın anfet materyal koydu. Şurada petitsiya ediptir. Şu petitsiyada esası soruları koyuluptur. Yine misal için петицияны публично потребует от властей Туркменистана признать 27 апреля днем траура. 27 апрелда yine uragan oldu. Bir neçe ming adam öldü. Bir topar adam bir neçe ming olay adam öldü. Bir neçe adam yani helakçılık gördü. Yine şunun için şunu talep ediyorlar. Публично потребует от властей Туркменистана признать факт отсутствия урагана и раскрыть статистику гибели, травм и разрушений. Публично потребует от властей Туркменистана отчитаться о ходе восстановления города, потребует выплатить компенсацию пострадавшим семьям, показать живыми и освободить всех узников совести, пострадавших за критику правительства в контексте урагана и во всех остальных случаях. Он там дополнение ediyorlar, обновление, что петиция обновление ediyorlar. Прекратить репрессии и преследование журналистов, блогеров, активистов и любых лиц за критику властей Туркменистана и распространение ВПН в Туркменистане. Обеспечить свободу доступа к интернету и свободу СМИ внутри страны, допустить международные наблюдательные миссии в тюрьмы, обеспечить граждан Туркменистана, находящихся за рубежом, соблюдение прав на продление и замену паспорта без въезда в Туркменистан в соответствии с действующим законодательством Туркменистана. Yine şunu koydular iki dille. Yine istenen adam şunu gol çekiptiler ünsürün. Yine şurada şu petitsiyada siz adınız, familyanız yazıyorsunuz, yemeğiniz yazıyorsunuz ve uğraşıyorsunuz.
Yine misal üçin men edýän sagalı. Yine. Pardon. Derrüw men edýän şonu. Ha. Murada ikinci zat ähli Türkmenistan'a inniki hepde Türkmenistan bilen gepleşmek için, geçirmek için adam hukuklar deklarasyası Türkmenistan'da yerine yetirilýär mi, ya yetirilmeýär deyip Türkmen devleti bilen gepleşip getirmek için bir delegasiya Yevrosoyuzdan Türkmenistan'a var ya. Şon habarynam koy, ondan pravozащитник bilen beren vaproslary var. Şu zatlara üns verin deyip. Şu tadı esası yattan çıkaran dağıtları var. Biz şun üstünde köp durup geçecek kadar. Murada şu neme kronika Türkmenistan ki diyalogu pa programçılığı ve ki yese Türkmenistan nipadır. Okey. Bir minut. Sen böyle ikinci temaya gittin. Yaşlı men bir adamlar. Rozat bersen. Yine hormatly vatandaşlar. Häzir biz Ýewropa bilen Türkmenistanyň arasyndaky şertnamalara, yani hyzmatlaşyk boýunça şertnamalara tertip geçer. Sebäbi şu prinsipial zatlar. Näçe Türkmenistan şuň kununa hiç hasat bilen ok Ýewropa, näçe Ýewropa bilen gatnaşyk bilen ok, hyzmatlaşyk bilen ok, näçe Ýewropaň firmalary Türkmenistana açan oklar öz ýa-ni filiallaryny we investisiýa Ýewropadan gelen ok. Şu zatlar sezilmedi. Birinci bilen biz fundamental Ýewropa bilen ýa-ni Ýewrosoýuz giren döwletler var. Ýewrosoýuz bilen Türkmenistanyň arasyndaky şertnama tertip geçmeli. 1998-nji ýylda ýalňyşmasam şu şertnama gol çekildi. Şu şertnama Ýewrokomissiýada, Ýewroparlamentde şonu tasdiklamalydylar. Siz bilişiniz ýaly her wagt şertnama gol çekilýär. Türkmenistan tarapyndan mysal üçin prezident gol çekýär meclis. Ýewropa tarapyndan ýa-ni Ýewroparlamentin, pardon, Ýewrosoýuzyň prezidenti ýa meclis gol çekýär. Ondan şu şertnamalar her döwletiň içinde meclisde fet berilip tasdiklanýar. Yine Türkmenistan'da tasdiklanýar, ýöne Ýewropada şu neçeli tasdiklanmady. Sebäbi Ýewropa parlamentine girýän döwletleriň wekilleri ırza däl. Türkmenistan'a adam hakları bozulýar. Türkmenistan'a bir topor ýa-ni adamlar jezir çekýär. Bir topor politik zakljuçonlar var, ýa-ni syýasy tutuklar türkmenlerde otyr. Bir topor adamlary dine ýa-ni yerlik hökümeti kritik eden üçin gün tutup arkada basylýar. Bir topor adamlar haklaryny gorlap bilen ok, SMI yok, adat metbuat yok, ombudsman işleyen ok, özüni gorap bolan ok. Bir topor zatlar boýunça Türkmenistanyň şertnamasy, ýa-ni Ýewropanyň Soýuzy bilen, ýa-ni Ýewropa Birleşigi bilen tasdiklanmady. Şu neçeli ýöne 19 martda Türkmenistan şol ýa-ni şertnama ýürüte protokol etdi. O protokol näme edilýär? Haçan şertnama tasdiklanmasa, şoňa protokol edilýär, şo ýerde kemçilikler ýazylýar. Şu kemçilikler düzeltsen, şol ýa-ni esas şertnama tasdiklanýar diýip aýdylýar. Indi sizin bilişiniz ýaly Ýewropa we Türkmenistan arasyndaky hyzmatlaşyk boýunça tesbirnama gol çekildi 19-njy ýa-ni martda. Ine şonu görünýärmäken men bir söz aýtjak bolýam. Ýewropa Birleşigi näme? Şonu düşünmek üçin men size gysga düşündireyim. Ine Ýewropa saýtyna sersem, şu Ýewropa saýty, şu takoy Ýewropejski Soýuz. Biz düşünmeli. Ýewropa döwleti var, Ýewropa döwletleri var. Onu Türkiýede girýär, Ukrainada girýär, bir topar döwletler girýär. Soň Ýewrosoýuz var. Ýewrosoýuzda hemmesi girýän ok Ýewropa döwletleri. Dine ýalňyşmasam 28 döwlet girýär. Şoň üçin ine aňda girdi, soň çykdy. Şonsoň ine 28 döwlet girýär. Onuň üçin soňky wagt Warşawa, Bolgariýa, Moldawiýa, Rumyniýa kabul edip başladyny. Şu 28 döwleti, ol 15 bir kalma mümkin. Indi ünsüyorum. Ýewroparlament var, pardon, Ýewrosoýuz var, Ýewropa var. Indi Ýewrosoýuzda Ýewroparlament var. Bir döwlet, Ýewrosoýuz döwleti, şonda Ýewroparlament var. Şoň prezidenti var. Şoň kununa şoň prezidenti Ýewropa Birleşiginiň prezidenti Belgiýa, ýa-ni Belgiýa şoňa ýa-ni hojaýynlyk edýär.
Belgian prezidenti 6 ay ya 1 yıl yanlışmasam şoň ýa-ni Ýewropa Birleşiginiň prezidenti. Ötün ýyl Macron boldy, şu ýyl Belgian prezidenti. Indi mundan naşary Ýewrokomissiýa bar. Ýagny Ýewroparlament, Ýewrokomissiýa we Ýewropa Birleşigi bar. Şu 3 tak durdular. Ýewrokomissiýa bir topa rezolýusiýa çykarýar. Indi Ýewroparlament şol Ýewropa Birleşigi bilen Türkmenistanyň arasyndaky şertnama baglaşmany ýa-ni tasdikleýär Ýewroparlament. Şoň güneçelli şo tasdiklanmady. Ýöne Türkmenistan her dadede Ýewropadan pul çekmek üçin Ýewropaň firmalary Türkmenistanyň maýlaryny goýar ýaly pullary döker ýaly şol şertnama gol çekýär. Şo şertnama gol çekmäke ýa-ni şo Ýewropa Birleşiginiň komissiýalary, spetspredstaviteli, spetsdokladçylary Türkmenistanyň içinde adam hakları doly hormat goýulýarmy, bodulýarmy, SMI, internet hemme dada seredýär. Egerde şolar spetsdokladçylar şolary seredip bolanok diýse, onda şol gol çekilmeýär. Onda şo durşuna dur, şol ýa-ni iki birleşik gol çekildi ýöne tasdiklanmady. Sebebi Ýewroparlamentde girýän ýa-ni döwletler tasdiklanmady. Ine şu ýaly многоуровневая demokratiýa diýilýär bu. Şoň üçin ony Macron çözen o, ony Belgian prezident çözen o, ony hemme döwletler çözen. Ine şu ýaly elekden geçýär Türkmenistan. Häzir Ýewropa bilen gol çekişdi, olam parlamentde tasdiklasa pul bar dökülýär Türkmenistana. Biz onu ettirmersek o döküljek pullar gönlün göni Burguanyň we serdaryň kadnasyna gidýär we diktatura mundan beter bolýar. Şoň üçin Türkmen pravozащитниклер petisiýa diýär, protest edýär, bilýär, biz hatlar ýa-da olar hat ýa-da bütün dünýä habarly we spetsdokladçylar ýetýär şu hatlar we spetsdokladçylar torba basýar. Bolanok. Ine şoň üçin haçanda Türkmenistanyň içinde biri hakyny gorap bilmese, bizim onu ýaglantyrsak internetde, mass mediada şu hatlar okulýar ve şu hatlara göre Türkmenistan bilen Ýewropanyň arasyndaky şertnama durdurulýar. Şoň üçin ay kim kömek eder, kim nemede niýe Ýewropa seredýär, Ýewropa dogry seredýär. Sizden köp arzalar gelse Ýewropa Birleşigine ýa-ni adam hakkları gorayan gurumalaryna ýa-da Ýewropa adam hakklarını gorayan gurumalaryna bize köp şikayetler, nägelikler, içinde nägelikler duyurup siz proteste çyksaňyz hemme zat bilinip gidip oturýandyr. Hemme zat bilinýär-de şoň esasyna Türkmenistana barmak basýar. Türkmenistanyň geljegi ýok, Gurbanyň geljegi ýok, Serdaryň geljegi ýok. Egerde Ýewropadan pullar gelmese, ni Amerika ni Ýewropa bir köpük goýmaz, şu soragry düzelýinçe. Şoň üçin siziň nägelikleriniz, siziň arzalaryňyz, siziň garşylygyňyz hasaba alınýar, umumy. Ve şol esasyna Türkmenistana pul dökülmän zapret edilýär. Şoň geçerli Türkmenistan niýeden pullandy? Ýaponiýa Dubai'ye gidip Allah gördü pulunu aldı. Xitay'dan Allah pulunu aldı. Singapur'dan Allah pulunu aldı. Indi bermeliler. Katar'dan Allah pul aldı. Türkiye'den Allah pul aldı. Rusya'dan Allah pul aldı. Indi bermeli. Niýeden pul berip bilýär? Diňe Ýewropa bilen Amerika Birleşikleri. Pul niýde var? Dünya pullary niýde? 80-90% pullar niýde? Ýewropada we Amerikada. 60-70-80% pullar şo ýerde. Şo ýerden pul çekemeden Türkmenistan şu krizden çykyp bilmeýär. Şoň üçin demokratik opozisiýa garşy Ýewropa Birleşigi Türkmenistan bilen gol çekip hyzmatdaşlyk gurnar biz garşy. Näçe biz garşy? Adam haklary hormat goýulmaly, Türkmenistanyň kanunlary işlemeli, Türkmenistanyň iksan adam eýçilik etmeli, Türkmenistanyň halky öz ykbalyny öz çözmeli. Türkmenistanyň prezidenti we onuň milli lideri halka hyzmat etmeli. Ine iki sözde men size ýagdaýy düşündirdim. Inni men aýdan dagtarma seredip geçelim şu saýty özüňiz öwrenip bilersiňiz. Şu ýerde государство члены ЕС diýip görkezýär. Кто является членом ЕС? Ine şu ýerde hemme döwletler bar. Сколько вы знаете о различных странах ЕС? Siz haýsy Ýewropa döwletlerini bilýäňiz? Ine şu ýerde hemme zat bar. Haýsy diller ine ulanýar Ýewropada ine diller. Ine Ýewropa Birleşigi boýunça maglumatlar bar. İkinci saýt görkezýän size häzirki günde Ýewropada adam haklary we adam gymmatlyklary ösdi. Ine üns beren bolsaňyz, ine
şul deklarasiya, birinci deklarasiya, ikinci deklarasiya, üçüncü dogovor, dördüncü dogovor, beşinci, altıncı, yedinci, en sonki Lisabonski dogovor. Demek, ön adam hakları koruyan jarlama vardı, ondan sonra deklarasiya geçti, ondan sonra yine getdi, en sonki Lisabonski dogovor. O demek näme? Adam gymmatlıkları ve haklar ösýär, giňelýär. Bizde şunkunny, şoň birinji ýa-ni dogovora bu Ýewropeýska Obýednenie ugly stali, dogovor ES Ýewrotamy. Bizde intek adam hakları boýunça birinji derejede ýok. Bular eýem en ýokarky derejede bardylar. Şoň üçin Ýewropada adam hakları giň, ýaşamak gowy, ansat, arqyn ýatyp, arqyn turýar. Birden ýalňyşlygam elin gaňyryp turmaya basan oklar, gelýärler, advokat berýärler, düşündürüş berýär we şo ýerde ýa-ni alınýan jezalar gumanitar jezalar. Ýa-ni derrew nas üçin 5 ýyllyk basan oklar, nas üçin administrativ ştraf edilen birinji bilen taň duýduruş berýär. Ertir küne tutulur ştraf edýär 140-150 euro ýa-da 90 euro ýa-da 45 euro. Şonuň bilen bu tordy tamam hiç ýere bellenilmeýär. Türkmenistan'ı o da şonu yani şon için tutup basýarlar. Görýän derejem tapawdy. Türkmenistan'da derece adam hakları derecesi, adam gymmatlyklary gatyp et, tekrardan üçin basýarlar. Ýewropada şuraya yani Türkmenistan'da basylýan zatlar üçin sana ýene jerime salýarlar. Birinji gerek sana yani profilaktik edýärler, düşündürýärler. Egerde ikinji gerek tutulan ýa-da jerime salýarlar. Yine şuraya derece adam gymmatlyklary ber. Haçan bir Muhammed Döci, Erkin TV Radio, DBT size çıkıp şu dağıtları düşünürmedi. Biz Avrupa Birleşiğinin nuktayı nazarı bilen şu dağıtları seyredip size biz katı yankı pes yardaydı. Biz açık adam hakları kaldırmalı. Bolmasa Türkmenistan'da yaşar yerler adamlar terk edip gidip oturuyor. Hiç yerde hakını uğrap bulunuk. Onu arkada şöhret büyüklüğü garayarlar, demir kareye yerli. Şuraya yardımımız kıyınıp şunu düşünülecek oraya size. Şunun için biz tapağını görkecek bol, Kanada'nı, Avrupa'nı, Amerika'nı size düşündürüyor ve onun Türkmenistan'ı dinleştiriyor. Ve internetiniz yapık olsa da sizin WhatsApp'ınız ya belki mass media ulgamlar yapık olsa da size düşündürüş veriyor. Düşünce veriyor. Sizin kelleriniz açılmalı, düşünce giňelmeli. Ol 70-nji ýyllaryň demir Koreýanyň zatlar şu Türkmenistan'da bolmalar. Ol bolmak mümkinler. Tebigat bilen dengelen okşo ölmeli şu zatlar ýitip gitmeli. Arkadagy şöhret, hormatly arkadagy alywat şöhret, goýun şu zatlary. Maskaraçylyk bütün dünýä üstümizde bolýar. Häzir demokratiýa diýmek adam gymmatlyklarynyň derejesi şeýle bir galdy. Bizim tek şoň başlanýyş ýa-ni ädimin ne de Yine şunu düşünecek bolýar. Inni ünsörün 16-njy zasidaniýa 16 gedek şu bir gedek şertnama çekip 16 gedek duşýalar Türkmenistan bilen ýa-ni Ýewroparlamentiň, Ýewrosoýuzyň wekilleri şol Türkmenistan bilen Ýewropanyň arasynda hyzmatdaşlyk şertnamany gol çekip ýa tasdiklamany. 16 gedek Ýewropa Türkmenistana soralar berýär ve 16 gedek Türkmenistan şu soralara jogap berip şunu düzelt bilmän soň gol çekilenok. Yine 16-njy zasidaniýada 25-nji iýuny Ministersiýa Nasionalna Türkmenistan stansiýasynda şo ýerde absurda edýärler, had edýärler, ine nähili päsgeçlik bu şu ýa-ni şertnamany tasdiklamany eýli we edip edilýär. Umumy bir üýtgeçlik zatlar ýöne Türkmenistana 16-njy gerek pretensiýa bildirilýär. Ondan ýene bir dokument kökezek bolýan terdim. Türkmenistan есть подписал протокол соглашения о партнерстве и сотрудничестве. Yani protokol edilýär. Yani kaýdyşmaýaly. Şol tesirtnama. Şol ýa-ni hyzmatdaşlyk bardak şertnamany dogry tasdiklamak üçin şol tesirtnama we şo ýerde ýa soraglary Türkmenistan düzeltmeli. Yani şol iki dokument edildi. Şol inni 16-njy gedekden soň 17-nji gedek duşalar ýene bir barlarlar ýöne Türkmenistan şun Ýewropa bilen şertnama çekildi ýöne tasdiklamany diýdi ol işlenok. Şonu biz tasdiklatmaz. Eger Ýewropa tasdiklaýsa biz gidip gapysyň agzyna ýatar. Şo ýerde şo Ýewropa parlamentiň prezidenti kim şoň gol çeken ýa ses beren bolsa her kim bilen çykyp guruluşyp şonu ýa-ni annulyt etdirer. Teýär bir tasdiklansa erteki gün annulyt edilmeli.
O yerde problema yok. Şoň üçin şol toğru, şol iksanda yani Ýewropa Birleşigi bilen şertnama we Türkmenistana şertnama opozisiýa kontrol edýändir. Biz bunu tıptırmaz. Biz günne çıkışlarımız, görüşümüz, günne yerine görüşümüz, aktivistler tutulýar. Şu zatdan şu şertnamaň bir bölüm. Indi men söz Muhammed Ağa verecek bolýan, Muhammed Ağa. Siz düşündürmü? Soň men bir näçe dokument görkezek bolýan. Böyle burada neme şuun Yevrosoyuz Ukrayna bilen Moldowyany çağırıp şolary Yevrosoyuza girmek hakynda duş geçirýärler. Şu bir uly üstünlük Ukrayna hem Moldowa üçin. Sebebi şu neçelin Ukraynany, Moldowyany barlak gelýärler. Ýa-ni Yevrosoyuza girjek bolan bir towar standartly waten şonu dolu sabudat etmeli. Gepde de, dokumentde de, samimdeli yurdun içinde şu zatları sabudat etýän mi etmeýän. Şu barlaklardan geçenden soň ozoň hemme Yevrosoyuzyň agdalary şolary göz ýetirip hemmesi şoňa ses bermeli, ondan şu tetin esasında Yevrosoyuza alýarlar. Yevrosoyuza girmeklik näme bäfitleri var? Birinciden bir dünyanın en özen devletlerinin sistematyna girýär. Şoň sistematyna girenden soň ozoň sen grajdalydan arkaýyn şu ýurtlara gidip gelip bilýär. Şu ýurtlarda işläp bilýär. Şu ýurtlaryň bank hyzmatlarynyň, finans we nemelerinden hemmesinden haýyrlanyp bilýär. Ola bir tofar finanslary sizin her bir ýurt şoňa goşulsa şoň ykdysadyýatyny ösdürmekde, daýa etmekde olary kömek edip bilýär. Tebii hadisalarda kıyınçılığa düşen wagtynda şu ýurtlary kömek edip bilýär. Biz häzir wayennide bulan ne ara gatnaşyk diňe häzir öz şu döwlet al. A wayenna soýuzy ol NATO döwüşli. Men aýtjak bolýarym, eger Türkmenistan hemme sistematyny öz dünýäň önüne alan borçnamalaryny dogry ýerine ýetirip subut edip bilse, onu Yevrosoyuzyň içine girýär. Biziň hemmemiziň görüşmüzün hemme aktivistler arzusu şundan ibaret Türkmenistan Yevrosoyuza koşulup bilsin. Türkiye'ni şu neçelliğin alanakla. Türkiye'de bir tofar forogla verdiler. Bir tofar Türkiye'nin içinde prava naruşeniyeler var. Şol çiğnem şu neçelliğin Yevrosoyuzun agdağları Türkiye'nin Yevrosoyuza koşanakla. Dine şol alan borçnamalarını doğru yerine getirmediği için. Bir tofar naruşeniyelerinin bağırlığı için. Şu sebepten şu atlam Gruziye'de koşulacak oluyor. Gruziye'deki yankı halkın giyce ünlü köşede protest geçirip vereni şundan ibaret ki Yevrosoyuza koşulacak oluyor. Sebebi eğer Yevrosoyuza koşulsalar Gruziyan yaşlarının hemme Avrupa'nın hemme yerlerine den hukuklu işlep bilýärler. Den hukuklu şola bilen işlep aylık alıp şolun böredilen şertlerinden bula haýyrlanyp bilýärler. Şol için bir gowy zatlan biri. Inni Türkmenistan girjek bolanak bir şolara Allah pul aljak bolýar. Şol için biz etdirtmer. Türkmenistan eger şol hemme alın borçnamalaryny ýetirdi, Hudaýdan isleýär gelip boşulmagy. Ýöne Allah pul aljak bolýar, biz etdirtmer. Şol için biz hemme ýerde bar. Şol için gülmer. Bir sözüm böleyin, ruhsat bersen. Yeni bir geri de başka kompüterden geliyor. Men batarya motorda bolýar, ondan kabul eder. Bolýar. Hormatly vatandaşlar, ine Muhammed Ağa häzir belläp geçdi size. Men bir detalny düşündürüş berjek bolýan. Ýewropa Birleşigine diňe Ýewropa döwletleri gidip bilýär. Türkmenistan gidip bilenok. Ýöne Türkmenistan Ýewropa Birleşik bilen şertnama baglanşyp bilýär. Ine Muhammed Ağaň diýişi Türkmenistan şu şertnamany baglanşyp bilenok. Ýewropa döwletlerine diňe Ukraina, Rossiya, Rumyniya, Moldowa ýaly döwletler girýär. Ýagny Ýewropa territoriýasyna, ýa-ni Ýewropanyň çägine ýerleşen döwletler. Şoň üçin Muhammed Ağa haçanda diýende Ýewropa girjek bolýar diýende, ýa-ni Ýewropa Birleşigi bilen gol çekip şoň bilen hyzmatdaşlyk girýän diýilmiş. Doğru. Şoň üçin hormatly vatandaşlar, Ýewropa gireli ýa-da şertnama çekeli Ýewropa ýakynlaşsa biz Ýewropa standartlaryna dogry gelmeli. Muhammed Ağa gaty dogry belläp geçýärli.
standartlar dine adam hakları boyunca değil. Teknologiya, Korrupsiya. ekonomiya, korrupsiya, adam hakları, yani adat metbuğu, hareketler, pasport çalışmak, Adat saylovlar. adat sayılır. Hem de bir Avrupa derecesine getirmeli. Ol bolmasa onu biz Avrupa bilen argatnaşıp ne de etbilýär, yani şertnama bağlaşıp, ertel pul alyşyp, yani Avrupa bizi finansiýony ne etbilýär, ne de kömek etbilýär, ne de ertel bizde bir zat bolsa, şertnama boýunça bize pul garz berip bilýär. Hiç adylanyk sebäbi şu şertnamaň öl, yani standart uslowiýalar bar, şertler bar. Şu şertlere biz laýyk gelmesek, biz onu yani gurmagy mümkin edek 16-njy değil, 25-nji duşa geçiräýdim. Hiç adam bolmaýar. Şoň üçin egerde biz gelip Türkmenistanda demokrat sistemine koysak, biz avtomatik ýagdaýda eýem şertnaما bağlaşyp bilýär. Egerde bir topor yani ýalňyşlara bağ bolsa, bir topor yani adam hakları bozulýan bolsa, ýöne biz strategik dogry ýolda barýan bolsak ve şu nirde bozulýan bolsa, derhäw netije çykaryp şonu düzüp gidýän bolsak, onu bizim bilen hökman şertnama çekilir de Ýewropadan pul var dökülür, Amerikadan pul var dökülür. Indi şonu bilip koymalı. Şoň üçin haçanla Türkmenistanla bir basyp alsa, gurbanyny aýyrsa, pikir etmeň erti hemmedat gowlaşar. Ýok. Türkmenistany pulsuz galdyk bolmaýar. Türkmenistanyň adam hakları gorulmasa Türkmenistan galmaýar. Şoň üçin täze gruppa, täze diktatura bolar. Diňe demokratik opozisiýa gelip, demokratik gymmatlyklary, ýagny adam gymmatlyklary görkezip, adat saýlaw geçirip, bütün dünýäni çağırıp, görkezip adat saýlawlary şonu tasdiklandan soň bizde bir topor pullar, mümkinçilikler açılýar. Ýewropa bilen bak gelmeyene 6 aylık viza da gerek bolmaz. Biz hökümet şol meselelerini koyuyoruz. Yani şuraya ütköşükler var. Haçanla demokratiyanı isteyen, demokratik opozisiya, nomenklaturna opozisiya, demokratik opozisiya neticesi şuraya bolsa, ona izinden demokratik gymmatlyklaryň bolýar. Muhammed abi söz öldüm başla aýdym. Yok, diýeni ýok. Indi şol ýanky indi kepdi duş kakynna bir näçe agdaý diýeli. Şonu goý, indi kepdi duşugy bar. Ýewrosoýuzyň Türkmenistanyň ýol başçylary bilen. Dün şu duş boldy. Yok, indi kepdi bolýar. Yok, şu bolup geçdi ýem ine men görkezin. Ine душ шум оркестре 25 июня в зале Министерства иностранных дел состоялось 16 заседание диалога по правам человека Туркменистан Европейский Союз. Инники ине 18 martda ine Raşid Meredov neme bilen protokol bolşakdy Europarlament bilen, Eurosoýuz bilen. Ine şo ýan kaýdyşyň protokolu edilmeli zatlar şu Türkmenistan bilen Ýewrosoýuzyň aralarynda şertnama baglanşylar ýaly edilmeli zatlar. Ýöne o mümkinler bu yani prosedurny neme hiç netije getirmedi. Türkmenistan süpürwarlykçy, Türkmenistan hökümet diktator hemmeti bilýär, hemme maglumatlar berilip ýatandyr. Şoň üçin bizim çykyşlarymyz, bizim ýerden hatlarymyz, pravozащита, ondaşyndan adamlar arda ýalaşy, hemme zatlar barýandyr. Ine şoň netije şu. Şonu etmesek şu ýok. Hökman şertnama bagşy ve diktatura pul dökülýär. Diktatura güýçlenýär, bundan beter bolýar. Men häzir göllek göreyim, Muhammed abi meni tapmadım. Ýöne meni göllek göreyim, oňa çeldik. Siz bir soraga jogap berin, bizim vatandaşlarymyza. Sonra ine maňa berýärler, ay, biz Türkmenistandan gitmeli, maşgalamy taşlap gidýär, ýa maşgalamy alyp gidýär. Hiç zat düzelmeýär, başga alaç ýok. Indi Türkmenistan bu tordy, Türkmenistanyň geljegi ýok. Biz hiç zat düzelip bilemiz ýok. Ine şu arada gysgaça düşündirýärmiz. Şu adamlar terk edip gidýär. Dogrymy, şu näme dogrymy? Biz ýa terk edip öz vatanymyzy padarka berip gidýär, gurbanlar. Dogrymy, dogry dälmi? Egerde biz terk etsek, galyň halk içinde közüp dursa, ahyr şu öz-özünden düzelýärmi bir gün? Ýa-ni gurbanlar demokratik baýdagy çykaryp, mena adamlar horlap ýadadym, ata minip ýadadym, velosiped sürüp ýadadym, men oglumam ýadady. Bir giýje uny at minip alabaýly ýa gelip ýadadyk. Indi halk ine döwlet özüňiz bazat edin diýip aýdarlarmy şonu aýtmadymy? Şu arada bir iki söz aýtsaňyz men oňa çelip göldäýin.
vatandaşla beni her kimin öz saylavalıyan yolu yurttan gidecek mi gidecek mi yönemen bir zady bilýär. Yurttan gitmek bilen problema çözülmeye, betbahtçılık hem Türkmenlerden ayrılmaya. Şu yurt bizimki, bizim yurdumuz, sen özün halat edenin bilen öz qarnaşyny yakyn dost den duşlan halat edip bilen. Sen daşary yurtda da bolsa, sen Türkmen geni sende var. Nire barsaňam toraşylýarly sen haýfy yurtdan. Men Türkmen diýsem, Türkmenistan dolandırıp oturanam şon ýanak cinayetkarly bütün dünýäde maskara bolup görenni gazetlerde, jurnallarda hemme kiş bilýär. Diňe Türkmenistan diýip aýtsam, Google'a bersem Türkmenistan diýsem şu karamzada keyit çekip tans edip oturanny, halkyň közenip görenni hemmesini görkezýärler. Gülkünç bolup görenni görkezýärler. Haçanam şon ýanak ýurtdan sen gelelliňi şule bilsele sen üstünden gülýärli seni kabul eden abla. Seni äsgermeýärli. Sen kim ola? Seni äsgermeýärli. Şuny hemme daşary ýurda gelen adamlar nähili ştada pul gazansalar da nähili işlerde nimetele de şu zady şulary psikologiki padawlaýar etýär. Sen öz çağalan Türkmenistan'a akidip bilen, Türkmenistan'dan öz qarnaşlaryny getirjek bolsaň, iş pul uğratjak bolsaň, şolara kömek etjek bolsaň, seli problema. Sen daşary ýurtda nähili pul gazansaň, nähili ornaşanan bolsaň, sen gene de bir kemçiligiň var, öz watanyň ýanynda ýok, sen watanyňa gidip bilen, sen qarnaşlaryň ýanynda ýok, sen otak gidip bilen, sen çağalan ösenne öz däp desturyň laýyklykdy ösmeýärler. Ola eýem kesekle bilen qarnaş bolmaly bolýan sen. Gyzyň başyna durmuşky, ogluň başga ýerden alýar, sen iýiň ýitip gitýär. Sen näçe şol öz ýurdun bilen daşlaşdan, şonça da on bir topar özüne görä betbahtçylygy bar. Şol üçin eger şu problemanyň diýmasa, biz daşary ýurda gidip özümiz halat edenmiz, ol halat etdiňizde, ol wagtlaýynça agyryny aýyrdyňyz. Ýöne şoň näçe etdi bu işli agyrty ýene seniň ýanyňa da gelýär. Erti gün öz çağalaňyzdan aýrylýarsyz. Öz çağalaňyz kesekle bilen durmuş vurup gitýärler. Sen öz däbini, desturyny, öz aslyny ýitirýär. Şol üçin eger Türkmenistan bir ösen devleti öwrülse, Türkmenistan bir demokratik yola düştü. Türkmenistan eger dünya normativleri bilen, bütün dünya devletleri bilen bar kanunlyk esasynda ara gatnaşan gurnasa, onda senem nirde bolsaňam Türkmenistana owanyp gedebilýär. Türkmenistan bilen özüňi şoňa ösüşlerini begenip özüň bagtly diýip bilýär. Sen çağalan onuň ýanyna geplerini, men watanym şu diýip aýdy bilýär, ony bilýär, arkaýyn gidip gelip bilýär. Şu wagt gözegine tuturum, bir topar daşary ýurtdaky Türkmenistanlylar, meselen İranyň türkmenleri, Owanyň türkmenleri hemmesi Türkmen dili şolara wajyp bolupdy. Näme üçin? Näme üçin Türkmen dilleri haçanam bir döwlet bar, Türkmen döwleti dünýä ýüzündäki türkmenleri Türkmen dili mesele bolmaly. Türkmen dilini okumaklyk mesele bolmaly. Türkmen dilini kinola mesele bolmaly. Türkmen mugallimlary problemi bolmaly. Şkolny kitaplar şolaryň näme üçin problemi bolmaly. Şol üçin onuň içinde de bir neme bar? Bir öz arasynda düzgünme. Eger bir halk, bir döwleti dünýäňizde haýy künjegine bolsa, başga ýurtlarda ýaşaýan şu halklara ola diýär sizin öz döwletiniz bar diýip olara hiç neme kömek edilenak. Ýöne eger sen dilin aýra bolup, bir millet bolup, öz administrativ döwletin bolmasa, onuň ýörüýte şolara programmalar bar. Bu karamdandaly özlerini Türkmen döwleti diýip bütün dünya Türkmenlerine kaytım şu onuň şu berýän hyzmatyndan mümkinçiliginden hem kesýärler. Ýoksa şular dünýädäki bar Türkmenlere Türkmen diline kitaplar uğratmaly, kinolar uğratmaly, dürli ýurtlarda Türkmenlerin ýaşaýan ýerine klublary,
Romaları, kulturlu centerleri, muallimleri uğratmalı. Şu tadaki oğlanlar Thomas'ta kanikul vaktinde çağaları bir aylar, 2 aylar Türkmenistan'ın içine akitmeli şu tadı öz vatanını görsünle, vatandaki dilini öğrensinle, öz deyip bilen yakinen öğrensinle, şu tak o zaman şu çağalar şu tadı barıp her yıl bir aylar, 15 yıllar, 2 aylar şu tadı çağa barıp gelen adam, lagerlerde bolup gelen adam hemen şu öz yurdunu östürmek boluyor. Milli duygu döreye. Bu haramdadalar bütün dünya Türkmenlerinin şu zattan kesip otuyor. Şol için men aytjak bolýandanym. Eger Türkmenistandan kaçıp gitsen, men özüm halas ettim diýsen, hawa bolar özüň ýöne, ol halas etdiňge. Tem gaýtan başga bir güýçli, düýpli, köklü problemany özüň içinde de döretýär. Eger şu haramdadaly ýurdun içinde dursa. Şol için meseleni düýpli çözjek bolsam, hemmemiz el ele vermeli. Şuň kun bütün dünýäde biz bilen. Inni dünya ol 2 yıl 3 yıl mundan öňçäki ýanapda. Öň bir durnukly döwür boldy. Kän bir oňa daat diýmedile hiç kim bir meseleni öjeşdirjek bolmady. Öz jogapkärçiligi alyp bir döwlete gep aýtjak bolmady bir topar siýasatçylar. Ýöne Putinin Ukraina çodondan soň dünýä bir dadyň üstünde durdy. Diktatorlardan diýilmeli. Hemme pula uğratýar. İran Putin'den diýilmeli. İki devlet, bütün dünyanın bar normativlerini gödep bolup duran devletlerden diýilmeli. Şular gollaýarlar da diktatorlar. Şu diktatorlar da gelecekte yine de problema döretip bilýär. Şol için diktatorluğun karşısında bir çare görmeklik şuun dünya jemgyýetçiliginiň öňündäki duran birinci soru. Şoňa karşı da görüşýär. Şol için bizim yurdumuzy dolandyryp oturan cinayetkarlar hiç yerde, hiç taraptan gollawy ýok. Ne moral hakkı var, ne kanun taraptan, ne dünya jemgyýetçilik taraptan şolary etýän zatlar dogry diýip şolara baha berilýän hiç ýerde ýok. Şol için şuň kun diňe bir ýetmeýän zat biziň halkymyz öz ykbalyny öz çözjek bolmaly. Şol urda hereket etmeli. Şeýitdegen şuň kun bir günüň içinde şu adamy dinip bilýär, ýurdumuzy elimize alyp bilýär. Oňa dünýäniň neresine gitdi? Özüm okuyup bilden Amerikada okap bilim alıp şu da işlep bilen git böyle öz yurdun arkayın gidip gelip bilýär, öz yurdunu peyda etip bilýär, öz yurdunda biznes edip bilýär. Alan bilimlerini, tecrübelerini daşary yurtda öz yurdunda da hayırlanıp bilýär, şu da aglyly ýaşap. Sağ ol Muhammed ağa. Men bir nemeni tapmadım men Muhammed ağa. Indi kepde yok. Hiç yerde maglumat yok. Men tapmadım. O indi kepde şükrede tehdit geçer. Ben ştada bir zat aýtjak şoň aňytynda Murad ağa. Bende şu tada pravozащитник guramalar ýa-ni aktivistler, idarmalar hakynda ýurdun içinde metbuat azatlygy ýok hakynda, türmeleň ýagdaýy hakynda prava sudiye yok, on hakkında hemmesini aýtýarlar ýöne bir esasy zat aýdyna. Olam Türkmenistan daşary ýurtdaky geziplerin immigrantlar dokumentsiz gezipler. Şu zady Ýewrosoýuz, Ýewroparlamentin delegatsiýasy, Türkmen delegatsiýasynyň öňüne birinji goýsalar, Türkmen döwletiniň şoňa jogap bermäge hiç taýdy ýok. Sen döwlet bolsaň hökmen daşary ýurtdaky Türkmenliň öz graçlarlaryň dokumentlerini düzeltmeli. Şonu nerede ýaşar? Siz olary gelip dokumentlerini soraw gutarıp biz şonu etjekkä diýip oturmak, bu olary umyşlyny cinayete itiklemek. Olary umyşlyny golçuluga itiklemek. Umyşlyny olary betbahtçylyga itiklemek, öndürmek. Şol için Türkmen devletine aýtdy, o Türkiýede haneke ya başga ýurtlarda sizin graçlarlaryňyz yüz miňlerçesi dokumentsiz ýaşap berler. Näme üçin? Näme sebäpden siz şol dokumentleriniň sorawly boldanda pasport beren daktyda şolar jogap berip biljek ýerleri ýok. Onu ertiýeder, eýle gynçylygymyz var, beýle gynçylygymyz var, pasportumyz ýok diýip aýdy bilme. Pasportum yok mu? Şuun sana pul yığına alıp berýär, aparat alıp berýär pasport çıkarmak için. Her konsulluğun pasport kaptalyna
näme gerek bolsa şoňa pul ýygnap bolýar, Ýewroparlamentin öz pulun berip bilýär şonu ýanaplatmak üçin. Ýöne şonu goýanaplar. Şol üçin bir Ýewroparlamentin delegasiýasyna getirmeli dadymyz şu. Birinji şolaň öňüne goýmaly dadyň daşary ýurtdaky Türkmenistanlaň dokumentlerini parýada getirmek. Şonu biz hemme ýerde aýtmaly. Birinji şonu goýmaly. Bolýar. Muhammed ağa gatdy berek geçdiňiz. Ine hormatly vatandaşym, men bir dokument kökezjek bolýan. Ünsüň şunu. Президент Туркменистана направил соболезнования президенту Российской Федерации. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов направил глубокие соболезнования президенту Российской Федерации Владимиру Путину с трагическим вооруженным нападением в городах Махачкала и Дербент, Республики Дагестан, которые повлекли за собой человеческие жертвы и увечья. Решительно выступая против любых проявлений Мен Türkmençani okuyup bereyim. Şu malumatım Türkmençesi, köpüsü Türkmen diline düşünen o, öneme Orta diline düşünen o. Yine Türkmenistan'ın prezidenti, Rusya Federasyası'nın prezidentine kıyınaş hatını iyi verdi. Türkmenistan'ın prezidenti Serdar Berdimuhamedov Dağıstan Respublikası'nın Mahaçkala ve Derbent şehirlerinde bolup geçen pajygaly, yararly hüjümler sebäpli Rusya Federasyası'nın prezidentine Vladimir Putin'e çuňur kıyınaş bildirdi. Russiýan halkyna däl, Mahaçkalaň Derbent halkyna däl, Vladimir Putin'e. Men näme şu dokumentti size gökölýän, ine terrorçylyk we ekstremizmiň ýüze çykmagyna düýgünden garşy çykan Türkmenistan dünýä jemgyýetleriniň bu yamanlygyna garşy göreş we ýok etmek tarlaryny dogry goldaýar diýilýär. Ine men näme şu datlary size düşünürýän, ünsüň hormatly vatandaşlar, ýa-ni size gökölýän dogry dokumentti. Ine kaçan Türkmenistan'da uragan bolanlar, adamlar ölenler şu Gurbanly diýen bir kezzap milli lider köşkünne, yani prezident köşkünne ýürüýte konsert zalyna konsert berýär. Ertesi gitar çalıp, yani diplomatlaryň önüne konsert berýär. Hiç real hat ya gıynaş zat ýokdur. Hakik informasiýany beklep hiç kim bilmesin, ölüm ýitiminden habary ýok we şoň garnaşlaryny, yani ölen adamyň garnaşlaryny iýdarlap, videolaryny yapıp, video çap edilse onu tapıp, onu helak edip, kim kömek etse olary tapıp helak edip, kömek etdirmen, Suriýaly öz halkyna garşy hereket etdi. Lütfen. Marda ýa-ni onu Pistaşka gidip näçe adam, 20 adam, 16 adam öldü, olam Suriýaly. Parad geçirmäge Aşgabat şäherinde 20 adam, ýa-ni soldatlar helak boldy, olam Suriýaly. Bölmeýine Slat ýarly bir topar adam öldü, olam Suriýaly. Diýmek, Türkmen halky bilen bir hadise bolup geçdi. Gynanç hadise bolup geçdi. Türkmen halkı yok. Türkmenistan için, milli lider için, prezident için. Ýöne, bizim eşitlik görmedik Derbent şäherimizde. Derbent şäher diýen Russiýanyň bir şäherine, bir kunjuguna bir zat bolsa, böküp hat ýazyp Putin'e minnetdarlyk neme, gynanç hatyny bildirýär. Bular kime iş yarar? Bular ýa-ni watan dönükleri şu kim Muhammed ağa? Bular kime iş yarar? Kimin prezidenti bular? Russiýa halkynyň prezidenti ýa Türkmenistanyň prezidenti? Ýa-ni Türkmen halkynyň prezidenti. Kim bular? Bu ne çıkpeydi? Şunu bir mağdar düşündürüp berden halkımıza. Şol için biz haramzade diýen, ýoksa keyip çekip şu haramzade diýen. Düşmanam diýe bilen olan bir Türkmen ýoksa biz şu haramzade diýermi? Şu datlar üçin. Öz halkyny gul etýär, öz halkynyň malyny, ýurduň milli baglygyny ogurlaýar. Yüz miňlerçe Türkmenistanlar daşary ýurtdy gulçylyga mejbur etdirýär. Ola ýani ortaýatda institutdan gowupdyrlar. 210 tane Türkmen studentini. Näme üçin? Sebäbi okuwa gelen akly, puly beren akly o paherle gidip işlemeli. İşle okuwa gelen akly. Onedeki okudan gowulsa Türkmenistan näiligi. Şol üçin badam diňe Türkmenistan taýlamak üçin şu taýda goýulan adam. Şol üçin ortaýada bir iti. Pul ýygnap berýän iti. Şol üçin biz şu itten diýmezek, biz hiç wagt ýurdumyzda eýe çykylmaýar. Men ýöne ýanky terrorçylyk hereket barada birle aýtjak bolýan ortaýadyň içinde. Bende şu wagt ortaýadyň içinde 3 aýyň içinde 3 tane şu ýany terrorçylyk hereket boldy. Birini ola näçe adam müňe goly
neme jertu bolly, o türmen içinde bolly, innem Dağıstan'na. Şulon hemmesem ortayenin içindeki adamlar. Ortayadan bu işli diye dünyanın armiyası var diye yöne hiç kontrol edip bilen. Sebep fiyafeti nedir? Her yurdun içinde adam hukuklu bozulsa, öz grajdarlarına ünf vermedi, asker mesele, korrupsiya olsa, mın yanaklarla ondan devi vuruluyor. Şunu hiç illi mekanizmam yok. Vaktayınca taklap bilersin. Yöne kaptalınlar, ola başka yolla bilen, geliyorlar şunu yanak cinayet işgərləri öz çağaları, şu yankı nemede Derbent'te zaten bolan vakala, Dağıstan'da bolan vaka, hükümetin öz yol başçılarının çağaları, çempiyon bolan emelerini. Son yanak adamla en şuna koşulmuş. Özüm hiç niyetleri yok. Barıttığına adam ölür yani. Çorçop alıp otada ol nemesini ölür yani. Otak var, sinagoga var, onu yak yani. Polisiyalar ölür yani. Eline de kov yaraklı var. Özlerim kov yaşap verir. Şol için yurdu katı tutup adamlara azar verip köfer menşon taklarını fikir edip oturmadır. Yurdun içi bulaşıyor. Şol için bula neçe yurdu katı tutsa, şonçu öz yurdunun grajdanlık uruşuna getiriyor. Halkı terörçülük hareketlere itikleyenler. Halk parakatçılıklı yol bile öz nerdaçılığını aydı bilmese, öz protestlerini geçirebilmese, ondan halk başka yolla, terörçülük yolla bile nerdaçılığını belli edecek oluyor. Müadem edibilmese bir et ye, biri eden adamın facialı kutoruyor. Şolon hemmesi şu yurdun grajdanları, şu yurdun adamları, şolo da şun yanaklarda baş koşacakke, eğer yurdun içinde kanunçuluk bolsa, yurdu eğer Putin uruşa itiklemedik bolsa, eğer yurdun içinde korrupsiya bolmadık bolsa, ola Çeçenler gör, yani neme çıktı dokumentalini, Kadirov'un etkiyen dağıtları, yurdu ne ettirip dolandır yani. Orta asırda şun yanak edilene, orta asırda Putin şun yanaklara ruhsat veriyor. Şunu hemme yaşlı görüp oturuyor. Ben mümkün Kanada'da göreyenlerdir. Onu güneş ömürleri doşar olur. Duş gelip oturuyor şunun etkiyen dağıtları. Görüp oturuyor Haramzade Ramazan Kadirov ne illi yurt dolandır yani. Putin ne için şuna göz yemeyen hem de görüp oturuyor. O zaman o adamla kahar kadaplı. Ne olsa şu olsun deyip eline yara kalıp öğünden geleni vuruyor. Şol için terörizme karşı görüşecek oldum. Bu Haramzade da onu neme üretmek gerekiyor. Türkmenistan'ın içinde sen her şu zatlara karşı. Sen fikir etmeyin Putin'in özü terörçülük meselen çözübilene. Sen yurdunda şu zatları önüne geçiplerim kadi. Neyse halka kıssa, halk sen karşına da şun yanık hareketler ediyor. Bir tebiği de adamın reaksiyesi şun yanık. Neyse kısı versen, pürcün neyse aşağı bas versen, pürcün boşandı şun yanık bu işli boşaya. Şol çinem Ferdar Berdi Muhammedov bir zadi bildin. Eğer öz çağalarının aladasını etkiyen mi olsa, özü yaş, öz geleceğinin aladasını etkiyen mi olsa, şu hükümetten gitsin. Kakasında kulak asmasın. Opozisiyan yurdun içinde azat sayılığı geçirmeye şerttir etsin. Eğer şunu etti, öz canını halas edip bilir. Öz çağalarının geleceğini üpçün edip bilir. Eğer şunu etmese, bilgin şu yakınlıkta bu Haramzadeler cehenneme gidiyor. Sağ ol Muhammed Ağa, kattık verlik geçtin. Men yeni burada açık olayan münsörün vatandaşlar. Yine biri seyrediyeniz, siz cemiyet bilimleri alayanız, siz ösüyanız, sizin dünya karışımı giyin geliyor. Yine münsörün, Türkmenistan'ı terk edip dine işlep gelen bulçuluktaki adamlar, düşüncelerim pes, ösmeyelerim, dine biznes kellerini bu üzerinden doğru surat var, başka atıyor. Cemiyet bilimler şeylemir zerur ekeni. Cemiyet bilimlerimiz bolman soň, cemiyet yani aktivligimizin bolman soň şol bizim durmuşumuz bulçuluğa geldi. Yani şoň üçin bilip koyun. Cemiyet bilimlerine almalı, cemiyet bilimleri, cemiyet işlerine koşulmalı
ve biz aktif olmalı. Şu günem ertir düýüji bolsun prezident Gurbanow bolsun, Saparow bolsun, ýa-ni Iklimov bolsun, Gurbanow on tapaw diýär. Ýalnızca biz görkezdik. Nähili Gurbanow Berdimuhamedow Putinin iti, guly. Bir zat bolsa büyüküp derruhat gidýändir. Serdar Gurbanow Berdimuhamedowyň adyna. Ýöne Türkmenistanda bir zat bolsa, ýine 55 tane adam öldü. Nimede Türkiýede. Näçe adamlar helak boldy, özem biýüne helak boldy. Sallatlar ürkütdi, uragan boldy. Sadaka berip gördiňmi? Hacı diýen bir tezza. Hacılanan kezaplygyň üstü bilen aldy. Milli liderler kezaplygyň üstü kanunlar bozup aldy. Prezident ham kezaplyk kanunlar bozup aldy. Bular jinayetçiler. Biz şonu da düşünjek bolýar. Jinayetçiler bilen jemgyýetimizden üstüp bilemdik. Haklarymyzdan borap bilemdik. Gelecek durmuşumuzam yok. Hiç tat yok. Yine şonu biz size getirecek bolýar. Şonuň üçin şeýle ýatsam, şuň Gurbanow çykyr eder, ertir Gurbanow ekrany ýapyp başga ýere çykyş eder. Ahir siz galmasaňyz çykyşlar size ýa-ni mesajlar barar durar. Şonu mesajlardan gizlenip ýörseňiz hiç adam bolmaz. Ýöne şonu dinläp, ýa-ni agdy birje biz galsak bize bir 3% adam gerek. Düýelýär, hemme düýelip gidýär. Türkmenistanda hemme adamlaryň ykbaly bir gerek ülke. Şuňky ministr bol, zaministr bol, vice-premier bol, gowlaşyp gidýär. Sen çopon bol, sen Türkmenistanyň daşynda bol, Türkmenistanyň unudyp gelip, ýa-ni Türkmenistandan doýan kişi bolsaň, senin ykbalyň ülke. Hemmemiň ülke. Hemmemiň ykbaly aşağı nelegal derejeden legal derejeye girip, ýa-ni gowlaşýar da bagtlanýar. Yine şurayaly çalışmalar. Bütün dünya Türkmenlerini kemşeyle. Aydeyn Murad. Bütün dünya Türkmenleri. Şonuň üçin bütün dünya Türkmenleri bizi seyrediyor. Gim görýär. Şurayaly iksan öýüni olmayan, agartyna şermenine gepläp bilmeýän, diňe okap aýan adamlar näil Türkmenistan ýa-ni şura kezapçylyk bilen ýa-ni dolandyrýar we halky näil şu gysýan halk imsmot edip bir Awganyň çykyşyny gördüm. Türkmene söýüp çykyş edýär. Men şoňa garşy, ýöne on köp diýen zatlar dolu. Gynansak da utanyp aýdýan şoň köp diýen zatlar dolu. Erkeklerimiz erkek ýerinde, aýal maşgalarymyz görgüli öz tenini satmaly bolýar. Kyn ýagdaýda ýa-da bulçulukda ýaşap maşgalasyny unutmaly bolýar, ýa-da olam der çağlaryny ekleýe bilmän içinde kösenmeli bolýar, ýa-da olam der bizim Mekke, Medine ýa-ni hasap edýän bir iň Türkmen däp desturunyň içinde aýal maşgala şu derejeye ýetdi. Onu bilmek. Şu derejeye ýetdi. Murada, men sana bir video uğrattım häzir. Amerikada Türkmenli simpozium geçiripdirler. Sen her şonu gör. Men näme diýjek bolýan şu bilen watandaşlar. Türkmenli näçe milyon Türkmen var. İçinde näilli alımlar var. Amerikan kosmos programmasyna goşulyşyp şoňa ideýa berip aýda näme etmeliýän ola Türkmenli var. Salitni ýokarky derejede alımly adamlarymyz var. Şol üçin Türkmenliýemizde biz näme etmäýlinde hemme akylsyz ýa falan diýip aýtmaýly. Yaman akylly oglanlarymyz var. Ýöne hemmesi näme etjeklerini bilen. Olar özleri, öz durmuşlaryny gurjak bolup, giýje urny zähmet çekipdirler, işläpdirler, her şunu ýalan adamlar. O hemme ýerde de bar. Şular hemmesinin niyeti şu Türkmenistan düzelmek. Şularyň geljegi ýok. Nähili derejeye ýetäsirler. Ýöne watany şu haramdadalyň eline bolsa, şolar şon ýanak metodda, orta asyr metodlar bilen dolandyrsa, baýlyklaryny oglap otursalar, şulara da bakt ýok. Şol üçin men näme diýjek bolýar? Watandaşlar, Türkmenlide beýlek halk ýany olardan bu işlemde, PFM'de, ähneki şun ýanak ýurtly köp halky tesini çykaryp bilen doğru aýtýarlar, gaşşak bolýarlar, Severni Koreýa tut, ola İran tut, köp diktator döwletleri bur halky belli bir derejede şun ýanak. Bir keselçilik kalktı. Halkın kellesini, korkyny doğru bilen talypdyrlar. Halk esasy priçinen karşısında göreşmäni özleri güllerini görjek bolup özleri bulaşıp ýörler. Şol
yüreğimizden korkuyunu ayırıp bizi şu bedbahtçılığa salan bay devletimizde biz kedeki yurtlarda kulçuluğa mecbur edip gören dat näme deyip bir özünüze soru verseniz ondan eyyem kalan datları özünüz bilirsiniz. Ondan näme etmeliğinden bilirsiniz. Şu korkuyunu ayırsam kim bula bu karamdadılar? Men ata-babam koyup giden mirasını orlap bizim kulçuluğa övülmeye kim bula deyip bir şu siyeti batlı çıkarabilseniz ertiş adam yok. Şol için vatandaşlar şu korku diyanda bizi binamız eden, bizi vatandan ayıran, bizi vatansız eden, bizi çağalamızdan ayıran, bizim gelin binamız eden, bizim özümüz binamız eden, bizi dinden kaçıran, dindar adamlamızı kezzabe uğurlayan binamız bir vicdan eden, şol için gelin de şu korkuyunu ayırayım, şu hakikati bileyim, bizim yurdumuzun bedbahtçılığı bir haramdadı tohumdu. Şolardan bir yurt değildir. Sağ olun Muhammed Ağa. Hormatly vatandaşlar, gatto belleşti Muhammed Ağa. Hemmemizin ıkbalımız, hemmemizin gece işlerimiz, hemmemizin bahtımız yine şu iksani keza var. Ne? Sen vice-premier bolşugun pul oğurla, pul nemet, halkın pulunu al, devletin pulunu oğurla, erti basılıyor. Tapavlıyor. Erti sen hükman, yani minusa düşüyen, şur seni basıp alıyor, türmeye basıyor, pulunu alıp gidiyor. Onun yerine oyun. Şunun için biz şu Caligula'dan değinmeli, biz şu Caligula'nın skemasından değinmeli. Biz normal adam şekilde yaşayacak sistema girmeli. Ola demokrat sistemi. Şunun için yine bana bir canlı diye ben yani bir audio paylaştım, video paylaştım. Men seni gorlayan ne? Yani sen bana iyi verme şu hatta diye. Ne yapmış? Men doğum anlaşılma diye Türkmenistan'da. Aho, Karadağ'ım, senin doğum anlaşın qalan mı olsa, Rom kösenyen mi olsa, sen hareket edip, adatlıkta hareket edip, şolu qollamasam, kim qollasın? Düşünen o. Ahir düşünürdüm şoma. Ahir düştü. Doğrudur diye yönü men korkyan. Ona şundan başla, men korkyan, menin doğum anlaşın kösenyen, men korkyan yönü men hareket edip, ne başkalar etbilen deyip aytsa, ol bir qaz adalatrak bolýar, çatçınrak bolýar. Şoň üçin biz seyrediyenler bizim yani videolarımızda bizim cemiyet düşüncelerimizde, cemiyet bilimleri seyrediyenler ve şunu alyanlar ötüyor. Beylikler şu derecesinde galiya da olur yani cemiyete koşulman, hiç adı koşulman galiyalar. Olur bir taraflarını ötüyor, bir taraflarını durmuşa seyrediyor ve düşünme galiyalar. Şunun için yanımızdaki adamlar düşünecek bunu. Cemiyet bilen hükman meşgul olmalı. Cemiyet bilimleri bilmeli. Cemiyet näme, döwlet näme, vatan näme, prezident näme, opozisiýa näme, ýöneköy işler näme, çopun kim, parlamentçi kim, hemme dağıtlar biz bilmeli. Biz şu mekanizmin içinde bir daha pasport bolmasa kösün gillenip otyr, hiç kim aýtman, hemme ýere barmağını gillenýär, gorkýar, ýöne şu mekanizmleri bilmän, eger şu hem mekanizmleri öwrenip bilensoň, biz onu talep edip gaýtyp onu günahkar edilýär. Yani şol düşünce siz gelmeli hakikat şol. Yani şonu aýtjak boldyk. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen biz gepleşigimizi utarýar. Bizi ýyzarlap, videolarymyzy paýlaşyp, adamlar bilen gepleşip, jemgyýete ötürýänimiz üçin köp tanyýan gatyn, tanqidlap, öz pikirlerinizi aýdýanymyz üçin hem köp tanyýan gatyn. Bizim idealinde bizim köp ýalňyşlyk goýberýär ýöne, hereket etmeýän ýalňyşlyk goýberýärler. Hareket edýän ýalňyşlyk goýberýär. Ýöne o ýalňyşlyklar üç ýalňyşlyk bolýar. Düşünme şu hakda. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen Muhammed Ağa efir utoraly. Inip gepleşikler çeldi. Hoş sag bolun. Biz her wagt sizin bilen, biz her wagt sizi gorlaýar we biz her wagt sizin üçin işleýär. Hoş sag bolun.